Hemmäňize salam dostlar. Gowum ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy? Bugün size emulatora PUBG Mobile näde ýüklenýär, içindäki nastroykalar näde, dost näde goşup bolýar, näde lobbilere baglanýar, içindäki şu aýratynlyklaryndan aýdyp geçmekçi olanlar gyzlar. Bilýän köp soraýaňyz, nerden ýüklemeli, näde etmeli, ol bul şol, şuny görkezmekçi. Chrome'u açdyňyz, ýa tapal ýokly boy bir browser açýaňyz, soň şo taýdan ýazýaňyz PUBG Mobile Tencent Games diye. Ondan sonra şu gören 3 tane link vardır. Başta çıkan. Şoları ben video aşağıda koyup geçmekçi. Siz onu aktarıp tapmanıza gerek yok. Liboy birine geçen vaktinizde de hazır görkezecek. Nereden yükleni? Tencent'a girdiniz. Mana. Şu tayda Türkçe durandır. İndir deyip. Eğer Türkçe düşünmeyenleriniz bar olsa sürüm international diyendir. Görüyen basanız. Basan vaktin skaçat edip başlaya eyyemden. Yok, eğer Türkçe düşünmeyeniniz bağ olsa, berde Game Loop'un özünün zadı vardır. Arayan sayla diye İngilizce mi, Tayvan şu global versiyası olsun mu, ya olmasa Kitayçı versiyası olsun mu diye. Ondan son berde özünün official site vardır. Download deyip basan vaxtınızda. Aşağıda görseniz berde ya iPhone'u yüklep bolýar, ya olmasa Android'e yüklep bolýar. Emulator içinim aşağında bağdır olunlar. Aşağıda silkalarını koymakçı aldınız, yüklediniz, kaçat ettiniz, ondan sonra ustanovka ettiniz, ustanovka etmeni emmekin bilyendir. Ondan sonra PUBG Mobile deyip şey deyip çıkkı, giriyeniz, oyuna giriyeniz. PUBG Mobile. Oyun açılımında şey deyip başlayanlar, eğer başlamasa yok orada My Games deyip durandır. My Games'e basan vaxtınızda şöyle özünüzün kaçat edikli oyunlarınız görkezendir olanlar. PUBG'ni başlat yani play deyip başlasanız başlar. Öz aslan oy başlaya da. Son kaptada geçireňiz şunu öçürüp. Eğer poln ekran, full ekran etmek isteyen bolsanız, şu taýdaki full screen dip duran 3-nji ýokardan 3-njiye bassaňyz olanlar. Şoňa bassaňyz, ýa bolmasa F11. Kompýuterden F11 basın. F11 bassaňyz hem şey dip ulalt diýendir. Siz nämeden oýnaýaňyz? Aşağıda kommentlarda ýazın. Emulatordan oýnaýaňyzmy, telefondan oýnaýaňyzmy, telefon Android mi, iOS mu, nämeden? Aşağıda belläp geçiň olanlar. Meninki häzir türkçedi. Durun, men size düşüneriňiz ýaly orusça geçireýin. Aşağıdan çarkyn şekli bardyr. Boltjaws diýen şo aşağıda iň aşağıda dil diýip durandyr. Şonu işlerden geçirip bilýäňiz, oyunun dilini üýtgetmek isleýäniňiz bar bolsa. Orusça koyalım. Oyun PUBG Mobile emulatordan şey edip açılýar olanlar. Telefondan hem şey edip açılýandyr. Son mesela nähili girmek isteyen Twitter. Twitter'ınız bağlısa Twitter'dan bağlap bilersiňiz, Facebook'unuz bağlısa Facebook'a bağlap bilersiňiz. Bolmasa Gmail'ınız bağlısa Gmail, bolmadan Gastivoy. Guest. Ýöne Guest'ten giren wagtyňyz ýadynızdan çykarmaň, siziň zatlaryňyz sakranyt edilmeýär. Utuşlaryňyz, olaryňyz, bularyň sakranyt edilmeýär. Men Facebook'tan girmekçi olanlar. Indi dost näde dabat etmeli? Siz aýtdyňyz, men dabat edäm, men näde dabat etmelisini bilemok diýäňiz. Men size aýdym berýän. Meselem, çep tarapdan açýaňyz kontaktlaryňyzy açdyňyz, ýokardan kontaktyň üstünde plus durandyr, dabat edip bolýar. Şoňa basdyňyz. Продвинутый поиск diye görýäňizmi? Şu taýdan orusça. Введите имя игрока или ID персонажа diye. Şu taýdan meselem 527 menin ID'm näçdi? Tak. 577 menin ID'm, men dabat etmek isteyenler bar bolsa olanlar 577 27 06 71. Şu taýdan girdiňiz, ýokardan basýaňyz. 577 27 06 71. 577 27 06 71. Poisk diýdiňiz, men çykýan, gördüňizmi? Men çykdym, dabat edip basan wagtyňyzda atpravit diye boldy. Dost şey edip dabat edip bolýar olanlar gyzlar. Nesip etdiňden olanlar lobbilerde ýarşylarymyz, zatlarymyz bolýandyr. Eger siz towuk zat goýberip, nädip goýbermesin bilmeýän bolsaňyz, şey edip dostuňyz tapdyňyz. Meselem, gödök diýeli. Profiline girýäňiz, şu taýdan populärlik goýberdilen wagtda aşağıdan towujuk bardyr. Towuga basan wagtyňyzda şu şekilde goýberip bilýäňiz. Sizde barlarından şu şekilde goýberip bilýäňiz. Inni lobby'e nädip girmeli dip sorayanlar var. Ekranınız açıldı.
Naçat dip duranlar görürseniz aşağında karta saylap bolýar olanlar. Aşağında karta saylap bolýar. Kartanın üstüne bassaňyz klassiçki diye. Bu bilýäs bu näme üçin aýdyp oturyň? Oy bul şul diýip oturmaň. Bilmeýänler üçin aýtdyň olanlar. Server görýän bolsaňyz ýokarda server bar ütketip bolýar. Ýewropa dipdi. Ene şular MS demek ping demek olanlar. Şul näçe pes bolsa, yani 30, 20, 30 töwerek bolsa şonça gop oýnaýaňyz olanlar gyzlar. Ýadyňyzdan çykarmaň dostlar. Näçe şu beýik bolsa 100 boldy, 200 boldy, şon ýaly oýnuňyz ýaman bolar. Atan wagtyňyz okuňyz gitmez, garşydaky iki okda sizi öldürer. Şoň üçin haýsy sizde şu ýaş bolup dursa, haýsy iň pes bolsa şonu saýlan. Men Tursada bolanym üçin Ýewropany saýlaýan. Ondan soň bu taýlaryny özüňiz okap düşünürsüňiz. Meselem näme diýe? Согласно языку diye. Выключить. Включить diýseňiz, şu taýda diller saýlaýaňyz ha. Webber ýazak. Türkçeden, Türkçe gepleşýänler aktarýanlar. Şaýdan включить diýdiňiz. Türkçe gepleşýänler aktarýar, Türkçe gepleşen tapmasa, Orusça gepleşýänler bilen size baglaşyk berýänler. Soň сохранить diýdiňiz. Klassический, çep tarapda klassический diýip duranlar. Birincisi Erangel karta, ikincisi bu Erangel'de emmekim oýnayan kartasy, emmekim goýup oýnaýar. İkincisi çöllü karta, Miramar, üçüncüsü Sanuk diye, Sanuk. Bu ağaçlı, tokoylu karta, dördüncüsü Weekend'i, garlı karta olanlar. Berde Trece Litso diye personajınız özünüz öňünizde görýändirsiniz. Perwe Litso olan wagtda dünýäde nähili özüňiz öz bedeninizi görmändiňe garşyňdakyny görýän bolsaň, şeýde oýnaýan Perwe Litso'da. Bu bir adamlyk, iki adamlyk, dört adamlyk. Avtopadwory ýaksaň başga adamlar bilen jemleşýän, avtopadwory öçürseň başga adamlar bilen jemleşmeň bir özüň oýnaýan. İkinci, arkada diye. Bıstır maç. Berde 28 adam töwerek boli. Yanlışam bolsam aşağıdan kommentlerden doğrulaştırın da düzedin meni. 20 hem arujalar boli berde. AVM nam tapýan, Groza hem atlar tapýan da karoçi. Ondan soň Vayna diye. Vaynada bolsa belli bir aruja berilýär. Meselem, näme aruja berilýär? Diňe kar, diňe sniper, ya diňe avtomat. Hem kimde şöyle ölüp diýerelýär. Karoç oynap doýup bolmaýar da. Sniperski uçenye diye. Berdeden bağlaňyz belli bir ýere ýetenden soň ýeňici bolan komanda bar da Vaynada. Sniperski uçenye diňe sniperde oýnaýaňyz. Arena. Trenirovочная arena diye berde aruja saýlap bolmaýar. Diňe şu stoluň üstünde duran arujalar bilen atışýaňyz. Ber sklad diye, komandny boy nasmert diye berde osa öz arujalaryňyz şuýdan vykladka diýer, vykladka mı näme? Şondan saýlap bolýar, arujalaryňyz basýaňyz, meselem birinji aruja, ikinji aruja, üçüncü aruja şey edip saýlap basan wagtyňyzda arujalaryňyz saýlap bolýandyr. Haýsy bilen atışmak isleýän bolsaňyz, toň pistolet we owul bar, owul haýsynda ýaman bolsaňyz şonu saýlap öwrenip bilersiňiz. Dominirownie berdeden belli bir toçkalar bar, şo taýyn toçkalary näçe köp saklap dursaňyz, şo size şo toçkalar berilýär, iň köp toçkany alanlarym ýeňici bolýar da. Şturmam şu arena meňzeş bir zat. Ýöne ýeri başgaça. Berde näme maşynlar bilen atışýaňyz. Payload. Payload näme bolýar? Berde granatolot we vertolot we erhili motion arujalar zatlar bar da. Blue hole. Rejim blue hole näme bolýar berde? Karoçi oyuna başlaýyňyz normal klassik oýnaya başlaýyňyz ýöne berdäk bir tapawdy zonaň nire gitjegini öňünden görýäňiz. Ýöne o zona öňünden şo bir hili nähili bolýar. Bir haýsy renk şo? Fiolet, по-моему, fiolet renk bilen belli bolýar. Şo fiolet zonaň içine girseňiz, janyňyz başga zonaň daşynda galan ýa janyňyz gidip durýandyr. Soň berde näme diýer? Training diýer. Trainingä giren wagtyňyz uçenýedir olanlar. Training'a girýäňiz. Näme oýuna täze başladyňyz, dogrymy? Nämeligini bileňiz ok. Nähili aruja bolanjagyňyzy bileňiz ok. Şu training'a girýäňiz olanlar. Training'a girdiňiz olanlar. Geldiňiz kaptalda arujalar bardyr. Aldyňyz liboy bir arujany berden skawrot almak isleýän bolsaňyz, berden увеличитель magazin almak isleýän bolsaňyz, bu istery увеличитель alýaňyz. Berden dipçikdi. Tapa yok. Aldınız. Şutadan okunuzu aldınız. Tak berden 3x'iniz, 2x'iniz aldınız. Son şutaya geldiniz. Tapa yok. Neden atmak isteyen olsanız.
öldü. Daha şunu ya, berde tırnak gittiğinizde. Berde camber alıp duran zatları yok olanlar. Tak, berden çık gez. Trenirovka şunu yadır olanlar. Lobby'ye ne edip girmeli. Kartın üstüne bastınız. Room deyip durandır olanlar. Room. Room'a bassanız. Viditi ID lobby diye. Mesela 7 saniylik zat olar, 0 olar. Mesela şol. Eğer doğru olsa geriye de kod diyeniz. Ondan sonra eğer doğru bolan yağdayında parol soruyor. Ne edip eşiğinin üstündeki en başına zaten almış böyle. Inventar deyip duruyor aşağıda. Göreyim olsanız. Inventara girdiniz. Inventarda mana şurada kostyumlarınız oluyor. Kostyumunuz bağ olsa. Berde kepkanız, açkiyiniz, berde maskanız, futbolkanız, balağınız, krasovkalarınız, şlemlarınız ve berde sumkalarınız. Berde arujalar. Arujaların şekilleri, bekilleri. Haysını saylamak isteyeniniz bağ olsa. Berde maşinlarınız, berde mesela emojiler zatlar var ya. Şunu yütketip böyle. Görüyorsunuz mu? Şu tarafta. Onun aşağında oyun utan vaktiniz nakiyle hareket etsin. Mesela. Taze başlayan vaktiniz olmaz yani oynasanız bolar. Onun aşağında sesler vardır. Speaker oyunuz. Düşman görüldü. Düşman görüldü diye göreyim olsanız. I'm going in. I'll cover you. Yütketip böyle de berde samalodun şekilleri, berde paraşutlarınız, berde düşme şekilleriniz, bombuçkalarınız, berde de stenada çizmek isteyen olsanız graffiti. Berde de lobinin duruşu, arka plan. Tak, bunun aşağıdan olsa eğer adınızı zadınızı yütketmek isteyeniniz bağ olsa mesela ID diye neme diye kart ismini imeni diye kart ismini imeni diye adınızı yütketmek isteyen olsanız ID deyip duran kartınız bağ olursa yütketip bilirsiniz. Kart ismini flaga diye mesela öz baydanızı yütketmek isteyeniniz bağ olsa использовать diye использовать menin kez Türkçe'dir. Şunun aşağı diye söylenir şey deyip aşağı diyiniz. Geçeceğiniz Türkmenistan deyip de görüyorsunuz. Türkmenistan. Mana sayla diyiniz. Sayladı. İzminina diye. Mana Türkmenistan deyip durandır. Göreyim olsanız. Ondan başka. Şimdi bir özünüz girdiniz oyuna. Hiç geldi dostunuz ama yok. Şimdi siz başlayan vaktiniz başka adam tanımadığı adamlarınız bilen oynarsanız gelen yok. Ne ettiğim bolar kadip fikir ettiğiniz. Sonuçta aydan hatlar gidip dura. Şunun üstüne bassanız aşağıdan. Berde global chat. Bu aşağıda olsa şular özüne grup bakteriyalar. Özüne 4'lü, 3'lü, 2'li grup bakteriyalar. Mesela Liboy birine bassanız eğer tanısı olsun, o olsun, bu olsun gepleşik görün. Halasanız girip oynayıverin. Şeydip. Meninki de hazır Türkçe birinci duran için Türkler çıkar yanda. Ondan sonra настройкалары görkezeyim. Настройка. Главное. Основные değil, grafika yeriz. Grafikada birincide menki plavnadı olanlar. Ne için deyseniz sebebi bu oyun FPP yani dine rush bolan için adamları görüp reagir edip bilmek, yetişmek zaten katı önemli, katı vacip. Şunun için plavna koyuyorsunuz size. Частота кадров экстремальный, eğer kompüteriniz çekerse. Bundan sonra klasikski nasıl реалистичный мягкий film diye. Mene nasıl işini öğren. Son sglajovniye gerek gel. Berde özünüz ütketip bilirsiniz. Yargı zona oysanız xas kov olur. Tak bu aşağıları ütketmeye gerek yok. Управление şu bir zat. Transport aydım öçürüp koyun. Чувствительность. Ve высокая koyun. Чувствительность ve 8x'i gelip aşağıdan şunu 5 ettiyen. 5. Bolly, padbor. Berdeden özünüz doğrularsanız, naprimер, akımenin okunu 200 saniye alsın deyiptin. Scarlet'in okunu 180 saniye, Grazankan 200 saniye, M416'ın 200 saniye. Şu zatları doğrulap bolıyor olanlar. Özünüzün sumkanızın, mesela giyinden sumka neçe yer ba, şunu görün ve nekili arujalan vaktiniz neçe okalsın özünüz şutaydan doğrulan. Sizin için hasan saat olar. Berden приключение быстрого прицела diye. Kaptalda pritsel ütketip bolyan yeri var.
Onu koysanız has gowy bolar. Yani koymasanız hem gowy bolar. Yani tapadı yok, o adamın özüne bağlı zat da. Berde pretselin zatlarını yükledip bolender. Kalimatır. Göreyim basanız. Tak, benim biraz ağırlık koyaymasam. Tak. Audio. Ultra koyan vaktiniz işlemeyendir. Sebebi onu büyütketmeli. Berde dilini yütketip böyle yazık ki. Zagruski. Mesela kartanız yüklü değildi orada. Men aytdiyana weekendini yükleyin, Miramar yükleyin. Dost, näme üçin meni attın diýen, men siz atmayan olanlar şu kartanız yükleksiz olsa, işte Zagruski'den yüklep bolýandyr. Haýsy kartanız yüklekle bassaňyz, yükledip, yükleýiňiz, ondan soň padarkajaňyzy alýaňyz. Bu nastroykalar bärde bolýar. Ya bolmasa yüklemek, karta zatlary yüklejek bolsaňyz, şu ýokardadan badyr görýän bolsaňyz, mana şu taýdan yüklep bolýar. Bolmady, bärden nastroykaya giri, kartany saylama girýäňiz. Şu taýda karta saylanmadyk durýar. Şoň basan wagtyňyz liboy bir karta yüklep başlaýandyr. Ýöne karta yüklep bolýança hiç bir şekilde oyunlara girmeli däldir olanlar. Ýadyňyzdan çykarman. Tak, klan. Klana nädip girmeli, klana nädip çykmaly. Klana şu taýdan girdiň wagtynda sizde şu taý çep tarapdan search diýip durýandyr olanlar. Poist diýip durýandyr. Men klan nädip, klandan nädip çykmaly diýeniz. Ine şu informasiýa bassaňyz, informasiýa. Fakinut klan. Şonu basan wagtyňyz klandan çykyp bolýandyr. Tak. Klan bäri gelýäňiz magazin. Şu açkoňyz ýokarda 2922 bardyr. Şoňa görä liboy zatlar alyp bilýäňiz olanlar. Özüňiz görüşdüň, nämäňiz gerek bolsa, главный menü şu taýda girýäňiz. Şu taýda näme diýe? Выживальщик мастер diýe. Общее время в любом режиме в любом из режимов diye. Короче 30 minutdan köp yaşasan diye, ölmän galsaň diye sana açko berýäs diye. Girýäňiz 30 minutdan köp yaşaýaňyz. Bağlaryňyz, zatlaryňyz alýaňyz. Olanlar näme kimiň nähil soralar zatlary bağ bolsa berip bilersiňiz. Indi men size UC nädip almaly? Şu zatlary sorayanlar bar. UC nädip almaly, nädip yüklemeli? Şu zatlary häzir görkezmekçi. Nastroykalar. Bärde emulatorun nastroykasyna girip görkezeýin birinji. Settings. Settings'e girýäňiz olanlar. Bärde karaçy Basics'te şu görüşüňiz ýaly edip bilersiňiz. Engine diýme, bärde Smart Mode birincisi. Render Cache, Enforce Global Render Cache ve Rendering Optimization diýen şular üçsünde du pitiçka. Anti-aliasing diye. Bu yapykdy mende sizinki meselem näçe bolsa, meninki häzir RAM'ım, kompýuteriňki Asus ROG Strix 3'tür. SCAR bilýän bolsaňyz, kompýuteri. RAM'ı 16 GB, bärde 16 GB bolman soň 8 GB berýän. Prosesör meninki 16'lık ýangyşmasam. Yok 12'lik. Bärde olsa 8 bardyr. Şoň üçin iň soňuna oýan. Sizinki meselem prosesörüňiz 8'lik zatlyk bolsa, deň ýarpyna goýuberin. 8'lik olsa 4'lük oýun. 12'lik bolsa deň ýarpysyna oýun. Ýöne bärde 6 bolman soň men 8 berýän. Resolution diye ekranyňyz näçe bolsa şonu oýun. Ýöne eger kompýuteriňiziň moşnusy biraz pesrak bolsa, şunu ajyk pesrak goýberin. Zyany ýok. DPI 240 oýan, bärden naushnik we mikrofonyňy saýlaýarsyňyz. Game'e girýäňiz. Bärde game resolution mena HD goýan. Aşakdan display quality smooth. Plavny diýmek şol. Şolar goýdyňyz, save etdiňiz. Ondan soň indi şonda da gowy bolmady diýeli. Gowy bolmasa şu taýdan çykýaňyz, olar exit diýer. Exit diýip çykýaňyz. Görýän bolsaňyz GFX tool diýip bir zat bardyr olanlar. GFX tool. Onu nädip ýakyp bolýar diýip sorasaňyz F9. Şu taýda duran wagtyňyzda F9'u bassaňyz, gördüňiz zatlar çykýandyr. F9. Ve şu taýdan browser diýip olanlar. Browser. Browser'a basalyň. Tak. Browser'a bassak, şu taýdan GFX tool APK. GFX tool APK diýip ýazýaňyz. Aşağıdan wagtyňyz garan GFX tool TR diýip durandyr. Şoňa basýaňyz olanlar gyzlar. Mende ýükläkli. Şu taýdan indir diýip du. Indire basýaňyz. Skачать edip başlady ýokardan. Şoň aşağı çekip bolýar. Mana GFX tool ýükledi, gördüňiz-de. Şundan iýze gitdiňiz.
download yankı yüklen sketchat edenden soň şutadan ustanovka edip bilýäňiz. Berden ustanovka etmek isleýän bolsaňyz downloads'da girýäňiz. Mana şutadan ustanovka edip bolýar olanlar. Ve ustanovka etdi. GFX tool'umuz bar. Endi GFX tool'a girýäňiz. Berdäki nastroykalary görkezýän. Berde sizin PUBG'ňiziň versiýasyny soraýar. 0.18 globalny bizinki. Bu CN diptu Kitayski versiyası, Koreyski, Vietnamski, Tayvan ve Light. Yok bizimki globalni versiya. Berden aşağıdan reklamany yapýaňyz ve nähil olsun ekranınız. Berden ekranınız saylaýaňyz. Yani şutadan ekranınız mene 1920-1080 saylayan. Grafika so smooth diye. Smooth HD diye. Smooth HD koyup bilirsiniz. Akıcı bir oyun oluyor da, plavny bir oyun oluyor. FPS 60 FPS oyarsınız. 60 FPS anti-aliasing diyor. Anti-aliasing. Verdi 4x oydum ben. Styles diye. Classic değil, colorful. Ondan sonra rendering quality diye. Verdi low koyup bilirsiniz ve başka adları ütketmeye gerek yok. Aşağı gittiğiniz aşağıda save controls var. Nastroykalarınızı sakranit edecek olsanız enable dik koyuyorsunuz. Nastroykalarınız yok sakranit edecekken təzədən nastroykalarını düzecek diyseniz disable dik koyuyorsunuz. Enable'a koydunuz olanlar. Accept bastınız. Şu reklamanı yapıyorsunuz. Boldu değil mi? Gördüğünüz gibi maatlar edildi. Run. Ve bir zat aydıp geçmeni yattan çıkarıptır. Ne olanlar gıyızlar? Siz şu taydan emülatörün nastroykalarını edeninizden son sakranit edip çıkarınızdan son polnu emülatör yapmalıdırsınız. Aşağıdan exit quit var. Quit şey edip çıkarsınız karoçi. Ondan sonra təzədən başlatmanız gerek. Şu taydan başladı. Olanlar FPS'imi görkezmek isteyen bir FPS'imi görkezeyim size. Oyuna girelim. Training. Tak olanlar mana Trainerovka'ya girdik. Görýän bolsaňyz. Oklarymyzy alalım. 47, 48, 52 FPS berýändir. Özü AB içinde drone olsa AB içinde näçe berýär? AB içinde 30'un aşağında berýär. 20 FPS, 30 FPS. Şunu koyduk. Eğer sizde şu nastroykalarda biraz donma zayıflığı bağlı olsa olanlar ütketip bilirsiniz. Nastroyka GFX tool'dan değiştirip bilirsiniz. Ütketip bilirsiniz. Öyle. Şu nastroykalar şunu yara olanlar. Mesela batıp başladım oyun. Çıkýaňyz. Şutadan nerede GFX tool girdiniz. Oyun donup normal oynap bolan yok mu? Gerýäňiz şutaya so smooth dip tura. Şonu saylaýaňyz. Anti-aliasing. Bunu öçürürsüňiz. Eger sizinki gatyp donup başlasa, berde resolution. Şu ekranınızı biraz kiçeldirsiniz. Berden girýäňiz. Hemmekimin kompýuteri deň bolmaýar olanlar. Şonuň üçin biraz slabrak kompýuter zat bolsa şey edip bilersiňiz. Görýän bolsaňyz, FPS'imiz 59. Training'a girip görýäs. Trainerovka'ya girip görýäs. Olanlar PUBG Mobile'ın özüň asıl optimizasiýasy biraz PES oyunun optimizasiýasy PES bolan üçin arojalarymy aldyk. Oyunun optimizasiýasy PES bolan üçin näkili gowy kompýuteriniz bolsa boluversin. Freeze'ler, donup kalmalar, zatlar hemişe bolar. Yönü yakında zat gelecekmiş. Abnavliyene zat gelecekmiş olanlar. O tayda ayıracak bolýarlar. Ara FPS 47'ye düşüyor. 33 gali FPS'in normal değerlerini yerde görüp bolýar diýseňiz, şutaýa gelýäňiz maşinlaryň ýanyna. Ya 38-40 FPS. Adam gelen vakti 30'dan düşüyor. PUBG Mobile'ın optimizasyonu şöyle olanlar.
40 FPS'e düşýändir. Nastroykalar şular ýaly olanlar. Nastroykalar şular ýaly. Indi size olanlar UC nädip satyn almaly, şonu görkezmekçi. Şuýda eger telefondan ýa kompýuterden tapadyk girýän bolsaňyz, şuýdan basýaňyz plusa. Sonra basan wagtyňyz görýändirsiňiz 660 UC alan wagtyňyzda 60 UC besplatny beri. Şonu 67.99 lira alyp bilersiňiz. Bulam aşağı ýukary primärni bulam $10 bolýar alanlar. Şuýda basyp bilersiňiz. Şuýda bastyňyz. Bu kompýuterden girýän bolsaňyz biraz kynrak bolar. Berde özüniň browseri bar-da. Şonuň üçin şuýdan gördüňiz näçe bahalary nerede satyn al diýipdi. Bäre girdiňiz. Mana. Mobil ödeme diye, ol diye, bul diye 70 lira diye berdi. Berden satın almak isteyen olsanız şu taydan satın alarsanız olmasa men size hazır berde görkezmekçi. İşte browserınızı açtınız, liboy bir browserınızı açacağınız. Ondan sonra Türkiye'de olsanız Per Digital deyip duranlar olanlar. Per Digital diye girdiniz, görýän bolsaňyz 660 UC PUBG Mobile diye 70 lira diye berdi. Gördünüz? Bonusam size 1 lira 40 kuruş berýändir. Bastyňyz şuýda. Gördüňiz? Alşverişi tamamla diýipdi. Alşverişi tamamla diýen wagtda bäde registrasiýa etdiňiz. Gataň saat registrasiýa edenizden soň giriş diye mana. Görýän bolsaňyz pul ýükle diye. Pul ýükle tak bize bir sany gerek. 70 lira diye. Pul ýükle diýip basan wagtyňyzda liboy şekilde islen şeklinizde pul yüklep bolýandyr. Kart diye näçe yüklemek isleýäňiz diye 100 lira diýen girin. Ya bäri 70 lira girmek isleýäm 70 lira diýen. Ödeme yap. Şeýle kart nomerlerini, zatlaryny girin 70 lira töleýän çykýan. Bolly. Problem ýok olanlar. No problem. Şey dip Royal Pass alınýandyr. Ondan soň indi siz bu Royal Pass aldyňyz dogrudan. Onu nädip özüňize ýüklemeli. Olam gowy sonra dogrudan. Ya PUBG Mobile. Şuýda gelen wagtyňyzda şu UC satyn alýaňyz olanlar. Şonu satyn almakda ýokaňyzda dewam diýip durandyr. Dewam. Şoňa basýaňyz şuýda garaň Midas Buy diýe. Midas Buy. Şoňa basýaňyz Midas Buy. Şuýda nomeriňizi ýazýaňyz. Özüňiziň ID-ňizi ýadyňyzdan çykarman dogry ýazmany. 577 27 06 71 bu meninki. Garaň tamam deň. Gara adyňy çykarýar. Adyňyzy dogry okan. Zadyňyzy ýangyş giren bolsaňyz başga birini çykarmak mümkin. Soň ýanky UC'ni satyn aldyňyz ha. Ýanky UC'ni satyn alaňyzdan soň size e-pin diýip bir nomer berýändir. Nomer beren wagtda ýazyp OK diýeňiz. Berde öz doğum tarihini, doğulan günün girdi, şu tayin girýäňiz. Bolly iş bitip duranlar olanlar. Şakyr şükür UC'ňizem ýatyrýandyrylar. UC nädip satyn almaly? Adamlardan, zatlardan satyn alyp ýörenler we maşenniklere duş gelip puluny ýitirip ýörenler we men bilen köp kişi habarlaşdy. Şoň üçin bu Per Digital'ın özü olanlar. PUBG Mobile'ın özüniň filialy ýaly bir zat da karoçy. Şolar bilen işleşýänler. Siz en najor nereden alın. Siz näçe başgalar naprimер näçe öyle bäri 660 öň 770 bol. Häzir 660'a düşüpdir. Indi adam başga bir aýdyp biler da sana 700 Royal 700 UC berjek 65 lira. 5 lira üçin tanymady adamyňyzdan 40 UC köp aljak diýip bar puluňyzy howa goýbermäňde karoçy maşenniklaryň eline düşmäň. Ana girdiňiz şuýda näme bir sansyny aldyňyz. Alşveriş tamamladyňyz. Berde dilini ütkedip bolýarmy? Berde dilini ütkedip bolmaýar, pamyň. No. Ütkedip bolmaýar. Girdiňiz bakiýe ýüklediňiz karoçy, kartyňyzy girdiňiz, liboy bir girmek tölemek istediň puluňyzy girýäňiz. Berden tölediňiz, bolly. İş bitipdi. Ondan soň size e-pin diýip bir nomer berýär. E-pin bir nomer berýär. Onu alıp nire aýtdyňyz? Ýanky görkezen ýerme. Midas Buy mana. Şuýda gitdiňiz. Bolly. Özüňiziň ID-ňizi ýazýaňyz, adyňyz çykýar, dogrymy, dogrydan görýäňiz, e-piniňizi girýäňiz. Bolly. Bum. OK bastyňyz, UC'ňiz satyn alany. Bolly.
Başka bir yerlerine gidip zayıda oturmayın onlar kıydılar. Yadınızdan çıkarmayın. Bollu olunlar. Bu video dine bu videoda köp zady bilýärdim. Ol bul şul diýip aýdyp oturmaň. Men bu videony täze başdan dost oğlanlarymız üçin düşürdüm. Dost oğlan gyz. Yok. Dostlarımız üçin, oğlan gyzlar üçin düşürdüm. Yok. Onda näme oğlanlar? Bu video dine PUBG Mobile nädip oýnamaly, nähil nastroykalar bolsa gowy bolar. U jenäl satyn almaly dostluk, nädip dabat edip uğradyp bolýar, dabat edip bolýar. Lobby'e nädip girip bolýar, haýsy karta näme etýär, ol bul şul diňe informasiýa bermek üçin çekilen bir video olanlar gyzlar. Näme täze öwrenen bolsaňyz, aşagda kommentda ýazyp geçmegini ýatdan çykarmaň. Aşagdan ýazyp geçiň, "Wah, men şunu bilem ýokdum, men şunu öwrendim. Men şunu ýangyş bilýärdim, muny gördüm. Men şu aýdanyň ulanymdan soň oýnum şuňa gowy boldy, o boldy, bu boldy, şu boldy." Olanlar komment yazmaň ýadyňyzdan çykarmaň, like goýmaň ýadyňyzdan çykarmaň. Eger kanalymyza agza bolmadyk bolsaňyz, Play It Safe şu videonu görüp duran kanalymyza agza bolun we dostlaryňyz bilen paýlaşmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Goldaw bermek isleýänler bar bolsa, bizi goldaw berip bilersiňiz. Oglanlar, gyzlar, hemmäňize köp sag bolun. Ýene görüşýänçek. Ciao.